Satşaktan soň elhamdülillah diýip ýenden içenden soň aýdýar. Adam senin üstünden şu ırskal gelem bolsa, Taňry ýalkasyn nemeli. Ýüzüň ak bolsun nemeli. Allah senden razy bolsun nemeli. Bu kadar kan geliller we gaýnyny gaýnatasynyň mydam çaý suwun merip öýün arassalak kesip berler. Adamsylary ya öz ýurdunda ya başga ýurtlarda halal çöregim diýip işlek kesip ber. Äriň wezifesi da den anasyna Taňry ýalkasyn berekellah diýmeli de. Bilmenşik bolmalylar. Enesine atasyna ýakşylyk edýäti. Gaýnynesine gaýnatasyna äriň enatasy bolsun ýakşylyk edýäti. Erde Taňry ýalkasyn nemeli, gaýnyny gaýnatada. Ýok, bulara bellijeler. Beýleki eltili, beýleki dogullar da Taňry ýalkasyn nemeli. Şol gelne. Döwletiň artsyn nemeli. Hudaý senden razy bolsun nemeli. Çyn musulmanyň wezifesi daşy.